Dostlar we doganlar täzeje wideo hoş geldiňiz. Bu gün kelle döwýänleriň 10-njy bölümini çekýäs. Bu gün nesip bolsa diňe klassyk wideolary göreris. Näçe 21 sany wideomyz bar. Hemmäňiz eliňize saglyk. Wideony ugratjak bolsaňyz aşakdan TikTok adyňyzy ýazyň. Men geçip alaryn ýa-da aşakda Discordyň ssylkasy bar. Şo tak geçip ugradyp bilersiňiz. Hany onda wideo geçeliň. Birinji wideomyz Dur ýavaş ýavaş. Asa Eagle'dan bir zat geldi. Dörde çekdi. Spray görýäs bu öten. 200 näçe? 200 Öh! Bar gidäýler şulardan. Ah, ony urup bilmändir, ýöne. Gowy. Gowy birlenjim barly. Ikinji. Şular ýaljak uruşlar gelsin. Wahgaý, perwili soda geçirdi. Eliňe saglyk. Munam uran bolsa, moşy gün ýürejigimiz eline dätim-de. Eliňe saglyk. Üçünji wideomyz Rowi baba. Rowi babamyzdan kar. Öldüň muna. Raşlady jany ýok diýip, awadan aldy. Eline saglyk Rowi baba dördünji wideomyz. Roxy Babykda. Kaçtosy ýaman pesräk. Wala bu jagaz oýny gör-ow. Maşyndan düşüp aňry gapydan geçiň öte. Barda gitme ikinji gün oraya. Hawa eliňe saglyk. Tüweleme tüweleme. Şular ýaljak wideolar ýazsana bir göremde iki gözüm daşyna çykdynda Tom Jerryň gäbi bolup. Bäşinji wideo. Bu kim? Dago diýä. Bady urdy. Näme etýäň? Öö! Baba baba eline saglyk. Awadan. Lişdim gowy wideolar bar bular. Bu gezekki-de owadan wideolarymyz bar öýtýän bu kim? Kaçtýolarymyz pes ýöne biziňkileň bar. Daragoý. Maşyn ýaryşmy näme muňa da? Gapdala geçdi 6x. Ikisini alyp galdymy ya? Gowy. Ýeke öz eken özi. O. Gowy. Elin saglyk. Daragoý. Bu kim? Ýok be, ýene bir şow gelýär. Näme bolan? Köpüsi Azerbaýjan başlaklar da. Hoppa, Azeri kardeşlerimizden de geliyor galiba diyecektim. Elflere. Baýdakly oýnaýan bolmaly. Emin eliňe saglyk bro. Sekizinji video. Çepbi, çepbişkemi? Ben volley. Balama ne tanşy bilen oýnap atayım. Jvane Näme de? Evet. Bir bomba atdy. Eline ucu. Va. Bir nok. Iki nok. Gowy. Oy, het gelişini het gördüňmi? Owadan gön 1 vs 3 da. Hoppa ýene bir gelýär ha. Neyse boş ver gittik. Bir nok. Kill çekdi. Ýandakylar balede de otayım lan muňda. 2 nok. 3 nok. Oy. Nälle soň kujas galdy. Ýekeje adam galdy. Onda da bitlamadyk bolsa alyp tutdy. Şul PUBG oýnandan koýna Ne? 9. Thanos. Tayo Thanos'tan bir bomba. Bir nok berdi. Dur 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 aýdymyň sesi ýaman özünden güýçli da. Şeýleräk. Bir bombany atdy. Daşyna gitdi lan bomba. Ýanaki ýykyldy bir noga berdi. Iki nok. Oy. E, ýene bir geldi. Gowy. Oy ýene bir gelip bara. Jan jawab. Gön 1 vs 5 da. E, aýdym ýokdum tanyşyndan başga. Gowy. 1 vs 5. Moşy Thanosdan. Forever. Gowy oýunçylaryň biri. TikTok'una geçip videolaryny görüň. Moşyja videolar bar şol oglanyň ara. Oý, ondan oňa geçişigine serede. M7. Gön 3 nok, gön 3 1 vs 3 da. Refleksa diýjekmi, ondan oňa geçip näme diýjegimi bilemok bul oýna. 2500 teňňemi? Ol düşünşem ýetişmediler aga. Eline saglyk bro. No way'den ýene bir klassik wideomyzdan biri. AKM'da bir nok. Aýnadan böküp bir rushlady. Iki nok. Geldi. Fırsat açtı ondan mı? Degmedi. Oy, draboik. Gowy. Gowy. Owadan aldy. Draboik kömek etdi diýsem, bolýar. Moş eline saglyk. Gowy. Nä bu her kim aýdymyny sögünýär-de eline saglyk bro moşny Titan Zeus. Arbalet aýdyma moşladyp bro. Şaka boldy. Gawa oturypdyr gönhiyet. Gapsanyň sesi gelipdi. Eliňe saglyk Zeus baba. Archerden bir şow gelýär. Archer baba. Oý, ölmän ara. Aýan aýana. Oý. Gowy. Gowy gowy brat. Eliňe saglyk Archer baba. Bu kim? Kent. Balama gowy oýna. Bul oglanyň oň wideolary gowy. Oý, ikisini alyp galdymy ya? Şaka bol. Näme ýene geldi bulayda. Göze göze. Yok korka gitdimi? Gowy oldy. Gowy reaksiýa. Konuşuyor hepinizin içinden geç. Kofin geldi daýa. Sahibi nasıl Çok konuşuyor da yemiş. hepinizin içinden geçeceğim bootcamp'te. Beni vurana bin UC. Ben hoca. Git kendine don al lan. Oy! Ocağa diýen söz nemi ýa-da ocağa vuruşamy näme diýjek? Täzeden täzeden göresim geldi. Kofin. Uçak sahibi nasıl konuşuyor Göde, göde, hepinizin göde. içinden geçeceğim bootcamp'te. Beni vurana bin UC. Gitdi. Git kendine don al lan. Don al lan kardeşim haydi eyvallah dedi. Gada gön gön geç berdin. Gön gön göz degmesin geçeli geçeli. Cruise Gaming. Oo, garry möjeklerden. Cruise Game. Dördü ikişde moşşaja spraylar gördük. Ýene bir gele. Oý. Gowy spray. Bro, eline saglyk. 17. Ýene az videomyz galdy. Ola like basmagy unutmaň. Video ugratjaklar bar bolsa aşakda Discord ssylkamyz bar. Gowy gören moşşaja ýerleriňizi aşakda kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. 18-nji videomyz Han. 9-njy bölüm totemde de aslynda. Oy. Thompson. La ýüzünden ýaman da kanam. Onun o gowy sürtür ara. Eliňe saglyk han. 19. Adynam görüp bolanok akaşdydan ýaňa. Oý, garaşam okdum men aňyrda adam gözlejek bolatyn ha. Bärde bir zat gözleýär da kaçdy hemen ýöne. Maşynly bagide gelýär het, gowy. Eline saglyk bulam. Ölüm kaçınılmaz. 20 soňkuja videolara ýakynlap gelýär. Henan. Ölüm kaçınılmaz. Ama öldürmenin bir güzelliği olmalı. Ki Oy, sürecin reaksiyon ortamı ama. yükseldi. Ben şu Uyan pek açan bir Bırnak. çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim. Gowy. Haýda haýda oglum. Bir nok. Oý, däliredi muny. Tutuň, tutuň, tutuň. Haýda başlady bular. Soňky wideo, soňkyja wideomyz oglanlar like basmadyk bolsaňyz basalyň, kommentariýada we gawaran oýunçylaryňyzy belläp geçeliň. Ýene bir şou gelýär öten. Motor. Vurma da ýöne. Ýa vurma. Uý vurupdyr ha. Reg etmändir menem ýöne. Gan çykýar göze. Dur şu tak geçireli. Hawa. Vurup duram da ýöne reg etmändir menem. Eliňe saglyk soňkuja wideoda. Hawa. Olanlar onunjy wideonyň bölüminiň soňuna geldik. Wideony begenip laýk basmagy unutmaň. Gawaran oýunçylaryň aşakda kommentariýada belläp geçip bilersiňiz. Meň üçin hemmesem gowy. Şy onunjy bölümde iň gowy oýunlar gördük diýen ýaly hemmesem gowy. Eliňize saglyk hemmäňiziň. Laýk basmagy unutmaýlyň. Indiki bölümlerde görüşýänçäk hoş sag boluň.